Salam gaderli vatandaşlar, salam ýahrywan iyleşler. Bugün biz iyleşlemez bilen şu ýerde Malika Mollum bar, hem söhbet bar şular bilen şugun vatandaşlyk hakyny, watanyň nämetigi hakyny bir watan söýgüsi hakyny gysgaça bolsa bir gepleşik etmekçi. Söhbet Malika Mollum, hoş geldiňiz bugünkü gepleşigimize. Vatandaşlara salam. Sağ olun, çağrınız için. Selamun aleyküm Mevla Şari. Tabla. Salam. Salam. Indi biziň şuňky gepleşigimiz adynan belli bolşýaly. Şu watan söýgüsi hakyny watany birinji ýerde goýmaklyk hakyny, watan hakyny, watan ýylyny nämelere düşünýäs? Indi biziň watandaşlarymyzam näme gözüňe gelýär şu watan ýylyny? Şu soragyň üstüne bir azyjyk durup geçsek. Birinji bilen Melika Mollum size söz bereli. Size şu hakda nämeler aýdyp biljek, ýaşlamada näme maslahat berebiljek? Sağ olun, Mevla Şari'ne söz vereniz için. Şu watan hakda aýtsaň gatken zat aýtmaly, kitap ýazsaňam aňladyp bolmaýar watan duýgusyny. Käbir ýaşlamaz gaty bir perway etýärler. Watan çünki elden gidip barýar, ol göze görünüp duran zat. Watan ene bir öýe gitjek diýse. 8 ýyl, 9 ýyl berde, 10 ýyl aýry ýaşanlar. Inşek bir öýe gitjek, ýol açylsa bir öýe gitjek diýär. Şu öý nirde? Men çağalarmy görüsüm geldi diýen. Şu çağalar nirde goýup gaýtdyk biz? Biziň çağalarymyzyň geçen ýeri, ayak basyp ýören ýerlerimiz biziň öýümiz, ojagymyz şu taýy watan. Ondan şu watana bir perway etmekleri gaty ýalňyş. Hemme zatdan ilki bilen watan gerekdir. Bir ýerde jaý taljak, kök kurjak bolsaňam watan gerek. Onuň bular farkynda dälmi? Watanyň elden gidip barýar, bu ýollar ýapylmagynyň gowluň alamaty däl, näme niýetde edilýän hemme biziň ýüregimizde şuň gorpdur. Onuň ýok, bu ýaşlamyzam sag bolsunlar, şu nemede gaty güýçli işler alyp barýan sag bolsunlar ýöne. Şolardan bir örnek almaly, göreli almaly, beýleki ýaşlamyzam käbir ýaşlamyz gaýta şolar düşündirmeli bide. Watan üçin bir wagt nähili söwüşdir. Şu watan gerekkä bolsa oň üçin gan dökülmezdi, janlaryny pida etmezdiler. Şoň üçin watanyň azyjyk watan hakda ýaşlamada gaty kän görüňler bermeli. Watan diýmek şoň içinde enen ataň, öýüň, öwzaryň, hojalygyň, çağalaryň, gelecegiň iň soňky günüň şu taýda watanyna. Sen ölseň ölüňe de eýe çykýan watanymyz. O şolar ýaly men aýtdyk zatdan men gaty kän aýtsaň aýdy oturmaly söhbet dowam eder-de. Menem kysgaça bir aýtyp geçen söz berseňiz sesim gelýär demiş maha. Gelýär. Aslında watan diýilende, ýurt watan diýilende her biriňizde her pikir peýda bolýanlar, ýani käbirliňiz ýüzde seret geçmeňiz mümkin. Käbiriňiz watan diýilende nähili bir haza meter duýgulany berýänler, käbiri watana ýerleşlemez, ýani düşünýän ýerleşlemez. Ýöne aslında bir zat düşün, watan toprak diýilýän zat her bir adam üçin, ýani adam öz ulanyp gören ýüregi ýalyp, ýürekden beter birinji ýerde durýan zat watan, toprak. Sen oňa hiç ýeli neme geljek zat ýok. Ýani oň ýerini dolup biljek, oň özüni dolup biljek hiç ýeli şoň ýerine goýmany, bu dünýäde hiç zat ýok toprak watanyňa. Söhbet bir sekund. Mikrofonyň azyjyk daşrakda sakla sebäbi sesin gloş gele ýakynda saklaýan öýdýän mikrofony. Azyjyk daşlaşdyr. Indi şu wagt gowy gelýärmi? Hawa. Aýdy ber. Başla. Watan diýilende
vatan dilini, toprak dilini o yerine hiç şeyli çarşı olmayacak zat. Çarşı vatan çarşmak hiç de yok yani. Birinci yerde duruyan şu vatan toprak şoň üçin eýleşler hemmeňizden biraz vatançylyk duýgumuzy hemmeňize oýurmagyňyzy haýyş edýär. Yani hemmeňizin özüňiz borçly soňça vatançylyk duýgumuzy oýurmany. Yani erkeklerine vatan öňünde gulluk etýärler. Yani watanyny goramak üçin, topragyny ene toprağın doğan ýerini goramak üçin gulluk edilýär. Her bir adam tapawdy, zenan bolsun, erkeklik bolsun tapawdy. Her biriňiz 7 ýaşdan 70 ýaşlaryň watançylyk duýguňyzy oýurmagy gerek bolupdyr. Ya birinji nowbatda soňundan watan nämedigine düşünip başlaýarlar. Başka da aýdyp oturmalar kän yani watançylyk temasyna esasy ýöne gynansak da biziň häzirki Türkmenistanymiz kimiň elinde? Şu soraga bir açyk özüňiz jogap berseňiz, kimiň elinde? Biziň öz elimizdemi ýa bize garşy dönük bolup gören, bize düşmançylyk etip, halkyna düşmançylyk etip gören toparyň elindemi watan? Şoňa biraz kysgaça göz ýetirseňiz özüňiz. Hemen biz näme üçin göreşýär? Şoňa da göz ýetirin ýani öz watanymyza, toprağymyza eýe çykmak üçin göreşýärmi? Ya da bir-birimize garşy göreşýärmi? Şoňa da biraz göz ara. Söhbet sesin gitti. İnternetin gitti diýen. Indi şu ýerde men Malika Mollum size bir yüzlenme hükmünü, bir soragy hükmünü aýdasym gelýär bir zatlary. Meselem ine watan duýgusyny biziň gelecek ýaşlamyzda Gelýärmi? başlasak bolar diýip şeýle soragymda ine Malika Mollum size çağalara, ýaşlara nämeden başlasak bolýar? Çağalykdan başlamalymy ýa ony mektepden başlamalymy, sajykdan ýa çağalar bagyndan başlamalymy? Ine size Mollum da pedagog hökmünde sorag berýän. Nämesek bolýar? Orada çarayına gol soru verdiňiz. Şu 30-40 ýaşa çelini gelip watanyny nämedigini bilmeýän bolsa, watan hakynda duýgusy oýurmadyk bolsa, bir damary şu watan üçin urmaýan bolsa, onda biz şolary sajykdan beri öwredip başlamaly. Watanyň mukaddesligini ilk önce hemme zatdan öňde watan hakyky tähet dogry söhbetde bolmaly. Watan gelýär. Watan bolmasa sen öýüň, öwdaryň, başgalaryň, işiň hiç bir zadyň ýok. Sen başga döwletlerde 1000 ýyl ýaşasaňam ýene watanyňa dolanyp barmaly. Sen o taýda bir gelmişek bolýar. Watan duýgusyny goşgular köprek öwretmeli, ýok bolsa ýazmaly. Ene biziň serkerde şahyrymyz Seyit Nazar Seydi. Ana şoň goşgularyny on watan hakda kän goşgulary bar. Şolary öwretmeli. Watan göbek ganyň daman şutym bedip daman bolsa şo taý seni çekmeli. Aslında watan hakda goşgulary watana duýgusy bolan adamlardy diýär. Men watany hiç zat bilen deňep bolmaýar hakyky. Ýöne watany hakda duýgusy oýanmadyk adamlar men mal hasap etýän. Ene könöremizin aýdan nakyllary bar. Ýaryndan aýrylan 7 ýyl agdar, ýurdundan aýrylan ölüň çağlar diýipdir. Näme üçin ölüň çağı agdatýar watan? Şo duýgu bar, ölüň çağı agdaýar hemmämiz. Ene ýa ülkelerde ölüleri garşyram. Şolaryň watanyny ölmek islendirler. Ene şu zatları ýaşlamada bilmeýän bolsa diýmek şonu gursagyna kiçiklikden guýmaly. Onsoňam watanyň ine erkekden käbir erkekler gurundaşlykda aýtýarlar da men watan öňüne borjum berjä etdim diýip 2 ýyl. Bolly diýe bitdi. Onda sen ene garna 9 aý dowlandan soňam 1 ýyl 2 aý ýaşamaly watan terk etmeli bolýar. Deneýem ene garna ka ulany uradyň watany. Ol gaty ýalňyş düşünje watana borjun ölünçäňem bitmez. Ene ata
İlki bilen vatan, ondan soň enata borjun ölünçäňem bitmez. Näile hyzmat etseňem. Şoň üçin vatanymyzy hem goramaly, hem arasda saklamaly, hem jemgyýetimizi arasda saklamaly, hemme taraplaryň vatanymyza gözegçilik etmelibiz. Vatanymyza erwet pikirli, erwet düşünjeli, ýalňyş düşünjeli adamlary bolmalylar, şolara agitasiýa işlerini geçirmeli. Bu vatan onu hiç bir zat bilen hakyky deňek bolmaýar. Şu öý urjak diýseňem watanyňda bar burýan. Men çağıram ýanyna gitýänim bilen men watanyma gitýänim. Bizim ýüregimiz şey durýar. Hakyky. Onu çağıramyz bilen görülýär, bilýäs, ýakynlarymyz, enatalarymyz bilen. Emma biz watany görüp bilemiz, on kokusyny alyp bilemiz. Bar toprağımızı yüzümüze siyirip bilemiz. Vatanı yaşlıktan öğretmeli. Şu yerde bir zat yadıma düştü de Malikem oğlum sözünüzü böyleyin. Bir sapar men Türkmenistan'a baramda aeroportda samolyot gelip gonunu Türkmenistan'a olin. Biri çıktı da bir pasajer bir çıktı da samolyottan düşen yerine yere yıkıllı yattı da yere oşaya. Üç gedek yere oşap ondan yerinden turdu. Hemmeleri ona seyretye. İdine gaňrylyp bakıp şoňa seyretye bir näme diýäkä diýip. Yerde yatıp yere oşap ondan ýörap başlady ýa adam. Dimek es diýillap watany görmedik, ine watan söýgüsi diýip men şoňa aýdyp biljek. Edil şol, edil. Toprak ol sen tekje, ol elinde der. Özümüzde şol etjek biz şoňa zar bolduk. Men bir demek gysgaçyk neme getireň, men öz watanymdadım. Bir hay sebäp bilen yeter yetmezçilik bilen diýip aýtaýyn. Aşgabatda işledim bir 3 ýyl. 8 ay işlemde ýygyma gaýtmaly bolyn. İlki bilen men diýen şu wagtlarda demirýolda iýinligim toprağıma oşacak diýende men öz şäherimiň aşygy görýän öz doglan şäherimi. Aşgabatda men watanym bolyn. Şu yan kaýdyşyňy diýär, o taýda da çagyrlan başga zat ýok. Demirýolda, wagtlarda. Şonu da şonu alyp oşadym. Watan şonu ýaly çekmeli. Vatan hakkında aslında düşünce gerek, gel yönünü düşünmeyenlere düşündürmeli oluyatsa. Bir adam da duyguyu Allah beripdir. Enatana olan, sağana olan duyguyu, o vatanın has büyüşlü olmalı. Ne için vatan deyip aydıptırlar onun adını onunla. O seni enemekli bile kucaklıya. Atan yalı olup sana iyiye çıktı ya, oraya. Demek senin vatana borçla. Sen o vatanın toprağının biten zatlar iyi oturan olsan, şonun üstüne rahat geziyen olsan, sen borcun tükenmez. Yo. Şonu ýaly düşünmeli vatanı. Ine şu ýerde men söhbetde ýüzlenesik meýlýärdi. Ine biz eýlede beýlede ne çykşy diýäse YouTube'da çykşy diýäse TikTok'larda çykşy diýäse bolyn. Gelip ara girýänler siz näme üçin watanyňyzyň diýä watanyň haýynlar siz näme üçin watanyňyzy diýä tanqid edýäňiz diýä näme üçin watanyňyzy ýamanlap otyrsyňyz diýä ine men şu taýda söhbetde ýüzlenesik meýlýär. Biz henide çenni watany tanqid edip ya watany ýamanlan ýerimiz barmy? Ne şolaň belki şol adamlar düşünýänler biziň näme hakda gurrun edýänmizi. Belki olara başgaça bir sada dil bilen düşündirmeliler. Hiç kaçan hiç bir adam öz watanyny tanqidlap ya ýamanlap oturmaz öňe çykyp. Neme da öyle çare ona şeyler yapkor. Ne oynaýarlar da Türkmenistan'la. Ne hilli baýsam ýa gysgaça bir görnüşde düşünürsen. Yani bir bolmanda bagyşlar. Sesim geliyor mu ne? Geliyor. Türkmenistan'a gynansaň bize şu şeyler orada atdylan başladylar. O dogry, o aýdýanlar dogry, ýöne esasy nemesine seretseňem de gaty ýalňyş bolýar da esas düýüne seretsem. Meselem buğday diýär. Buğday toprakdan öňýär diýär. Bu mukaddes zat diýär da un. Ya çörek buğdaydan ekili edilýär da, ýani buğdaýyň her bir dänesi mukaddes zat ya, dogry mukaddes zat hakyky, ona hiç karşılık berip bilecek ýöne
şu buğdayı önürýän zat toprak var. Yani bizim toprağımız, mesela toprak ondan da mukaddes bolmazmy? Yani buğdayı sen toprak yere ekip bilmersin, hiç böyle toprağın bolmasa başka bir yerlere ekip bilmersin, doğru mu? Bu buğdayı. Yani bunlar etýän zatlar ne gelek, yani ne o oynayan zatları, oynayan bir kirçiraçyk nemeler var da olaram jahiller, yani şoňa meňdeşleri öňe çykaryp şoňa aýtdyrýarlar, yani özüňiz bilýärsiňiz kimdigini. Uruş ýok, söwüş ýok, gülýärlik watanymyz bar diýär-de. Uruş ýok, söwüş pede milyas uruş ýok, söwüş ýok. Dünýede şu uruş ýok, söwüş ýok sözleri bilen aldylar da watan. Ýöne gynansak da watan dönüp, watandaşlar şu watana, halkyna dönüklik edenler ýurdun içindedir olar. Biz däller, ýalňyş düşünme. Biz däller watan dönüp. Issenlik bir çağa, ýaňy bir doglandan başlap, issenlik bir çağa, dogry öz maşgalasy üçin dogulýandyr, ýöne öz maşgalasy soňky ýerlerde durýandyr. Ýöne esas watan üçin dogulýandyr. Sebäbi watanyny eýe çykjak adam şolar soň şu ýaşlar, şu çağalar. Yani görýäňiz bir zat şu taýda şeýle bir zat bar, ýa gyn maşgalasy, keşi maşgalasy diýär. Dogry, keşi maşgalasy ol islenlik bir adamym, ol öz maşgalasy üçin neme diýär-de, ýöne gyz bolsun, oglan bolsun tapar diýär, çaga dogulýar, watan üçin dogulýar, öz watan üçin. Sebäbi geljek nesile galýar watan. Bir zat pikirlenýär, geljek nesile ol maşgalasyna baglanok, nesile galýar. Ýöne gynansak da biziň häzirki hökümet, jenayetkar hökümetimiz näme etdi? Watançylyk duýgusyny özünden aýyrtdyrdy. Watan näme ýaşaý raýatlaryň pikirinden, aklynyň hemme zadyny öz eline geçirdi. Yani toprağım, oturan toprağım, hatta hökümetiniňki diýip şolar ýaly gurulýarlarda, ýok biziň ýerimizde hökümetiň ýeri diýip. Şolar ýaly derejede hökümet manipulýasiýa ýol bilen biziň watandaşlarymyzy allaw derejesine aldylar. Yani watançylyk duýgusyny düýbünden gidirer ýaly getdiler-de, gynansa. Ýöne buny şolar ýaly gurrun berýän watançylyk duýgusyny oýurum. Hükmany ýagdaýda birinji oçurda şudur ýanlar diýip şu ol geçär ýöne ýanky siziň aýdan sözüňizi indi men şu taýda näme etjek bolýandy. Biz şular ýaly çykyş edýäs, adamyň kellesine bir açyk pikirini oýandyrmak üçin, giňişligini düşündürüş bermek üçin çykyş edýäs, ony ýöne gynansak da biziň kaçyk geçiren gepleşigimizi kabul edip alyp bilenoklar. Olam näme üçin? Sebäbi şu hökümetiň, jenayetkar hökümetiň beren panyatasy ýatyr kellesi. Pikir ýatyr. Şondan açylyş bilen okşa pikirinden kabul edip bilenok biziň aýdýan sözümiz. Ondan garşy ýa-da ýene öňkü sözüni kabul etmeli bolýardy. Düşünüp bilenok sebäbi. Düşünmeýändiň sebäbi düşünür ýaly etmediler. Biziň häzirki hökümet diýip atlandyryp beren jenayetkar hökümetimiz. Şolar gysgaça aýdaýyn islendik bir çaga bolsun, ýaňy doglan çaga öz watan üçin dogulýandyr, toprak üçin, watanyny eýe çykmak üçin dogulýandyr. O maşgalasy soňky ýerlerde, soňky oçurlarda durýandyr maşgalasy. Sebäbi biz gidýäs ýerimize täze nesil gelýär, täze nesil gidýär, ondan soňky nesil gelýär. Bu aýlanyp duran çarykdyr ýani bu. Hiç ilneme ýokdur, sebäbi nähili baýsam da. İslenlik bir adam, islenlik bir ýurtda, şolaň hökümeti, şo ýurdun hökümeti öz täze nesil üçin görüş näme edýändir? Täze nesiline üçin görüşýändir. Hemme zatlary şolar üçin goýup gidýändirler. Şolara el ýeterli bolsa şolara kösenmesin diýip görüşýändirler. Yani öz ömrüni geçip barýanlygyny bilip. Yani biziň gynansak da häzirki hökümetimiz olar ýaly pikirde däl, absolut olar ýaly pikirde däl. Olar öz nemesini, öz maşgalasyny öz gününi dolaýarlar. O halk watan beýlede dursun ýa. Şunu aýtjak bolum gysgaça. Sağ ol, taňyl gasyn beren gowy gurulmaň üçin şu ýerde men şu Dubai döwleti ýadyma düşdi-de. Şolar 70-nji ýyllarda todap ýatan çöllükdi, ýadyňyza düşýärmi, taryhyny bilýärmi bolsaňyz. Todap ýatan çöllük hiç zat ýok, suw zat ýok. Şo ýerin ýanky milleti görýärmi näme derejä ýetdi şu wagtlar, şo döwlet öýdi näme derejä ýetdi. Gaty
öňde baryan bir döwletleň biri çağalarsa şu döwletde çağa dowlanny bir Arap çağa dowulsa her çağaň adyny epetli pul goýýarlar. Häzir summasy ýadyma düşenok $50,000 öýdýän. Men ýalňyşmaýarmyrsam, belki ýalňyşyp bilirin. Ýöne summasynyň ullugy ýadyma düşýär. Her bir çağa dowlanny şu summa şolaň öz hasabyna geçirilýär. Ondan soň ýanky çağa o döwletiň çağa sahyryň. Nädip watan söýgüň döredýärler. Şu çağa şu taýda dowlansaň eýam bolan çağaň aladasyny edip başlaýarlar. Bolan badyny intak bolmaka. Sebäbi şol gelecekde şol ýaşlar, şo nesil döwleti ýene alyp gitjek, şo ýene şo ýaşlar. Şol goýulan pulu inni islän ýerine harjap bilýär, bilimine de berip bilýär, ýa bir biznes açaýyny da oňa da berip bilýär, görýäňizmi? Şu ýerde hökümet birinji ädime ätýär, bolan çağalara tarap ýanky gelen nesile, geljek nesile tarap birinji ädime ätýär. Soň şeýdip watan söýgüsi dörap başlaýar çağalarda. Gitdigiçe nähili watanyny gaýtarmaly zatlary, nähili watanyny eliň aýasyna saklamaly, nähili ýardamlar, kömekler etmeli, öz gezegini ýanky çağalar okap, bilim alyp, soň özüniň kömegini, ýanky ýardamyny öz ýurduna berýärler. Öz ýurduna okaýarmy? Şu öz ýurduna ýene de gaýdyp, başga ýurtda Kanada tapawut ýok, ýene öz ýurduna gaýdyp gelýärdi. Şu ýerde hyzmat edip başlaýar, öz döwletine, öz ýurduna, öz watanyna hyzmat edip başlaýar. Ine meniň birazajyk ýanky görýän adym, döwlet geljek nesil üçin näil alad edýär, o geljek nesilim ýanky çağalarym ulardan soň öz watanyny näil söýmeli, näili hyzmat etmeli, ne şu zatlary meňim pikirimçe ýanky Malika molum aýdyşýaly başdan watan söýgüsini başdan çağalaň beýnisine goýmaly mukaddiýan. Ol prezidentiň portretlerini goýmalylar, kitaplarda zatda başlangyç klas kitaplarda prezidentiň suratyny goýup bir çağalaň aňyny zaýalamalylar, watan söýgüsini döretmeli. Prezidente çokundurup oňa nämelik etsem ömrüm kül bolsun diýe. Näme diýe? Wagt ýadyma düşen okşa sözler şu wagt. Men o dönüklük etsem diýe. Dönüklük etsem. Watan näme prezidentime dönüklük etsem men ömrüm kül bolsun diýe. Olar ýazatlary öwretmeliler, hakykatdanam watan söýgüsini öwretmeli çağalara. Ine şu wagt Türkmenistanyň 50-60% ýurdun daşyna o giden adamlar watany söýenokmy näme? Ine diýerler, watany taşlap satyp gaýtdyňyz diýe. Aýdýan zatlaryny özleriniň bilemok, bloklary eşitýär, eşdenokmy? Ýöne şu giden adamlar ýönelige çykyp gitmedi. Öz watany elbetde söýýär. Ine bizem çykyp gaýtdyk näçe ýyl boldy, çykyp gaýdanmyzy ýöne bizem watanyny söýýär. Daşerutda nähili gowgunna ýaşasaňam sarana sen barby şu watanyň sen ýüregi küýsäp durýar. Ine men şu wagt bir misal getirjekde. Düýnüňde bir saytlara girip gördüm-de. Onun öňrek bir saytda gördüm, ahal teki atlar satylýan ekeni. Amerikada, Gatykän ştatlarda satylýar, Awstraliýada satylýar, Angliýada satylýar. Ahal teki atlar hakykyny ýa-ni ahal teki atlar satylýar. Ondan soň düýnüňde girip gören adamam bar aýdaly hallarym çykarylýar, satylýar daşarutlarda ýöne şaýsepleri görüp ara gaterwet boldum mena. Sebäbi Türkmenistanyň içini büsbütün daşyny çykarypdyrlar. Türkmeniň inni biz ýerinde baryp dolanamyzda biziň gelecekki ýaşlamyzda, nesilimize biz näme görkezler kak diýip oturup pikir etdim-de şonu. Bar Türkmeniň şaýsepleri, kümüş gyzyllan şaýsepler daşarutlarda web saytlaryna girip görýän bolýan. İslam sortly şaýsepleriň özüm Türkmeniň şaýsepleri, şol gadymy şaýsepler özüm. Şunu meniň ýüregim awap inni kim bilýän ýerlerde Türkmeniň ýanky biziň ene topragymyzyň ýanky zatlary, gymmatlyklary, hazinalary hemme daşarutda kim çykarýar bu zatlary? Daşarutda kim çykarýar?
Şu wagt men aeroportdan prostoy adam bolup bir altın kümüş sumkamda geçirjek bolýan gadymy zady geçirtmezler. Geçirden oklar barlaýarlar. Ýöne onu kim geçirip bilýär? Men size şu taýda aýdaýyn. Şu diplomatlar var. Birim şu pasportdan işgärleri var. Şolaryň hiç açan çemedanlar barlanmaýar. Şolaryň çağalarynyň kam, aýalynyň kam bir maşgala bolup aeroportdan geçip gidip gelip duran bolsalar, şolaryň hiç açan çemedanları barlanmaýar. Şolar VIP diýilýän ýerden geçýärler. Ýani важный persona diýmek-de, aýratyn ýerden geçýärler, geçeligeti var ol diplomatlaryň. Şo ýerden geçýärler. Olaňam hiç açan henide bugün için hiç açan çemedanlar barlanmady. Ine biziň ýurdumyzy kimler tozdurýar? Biziň watanymyzy kimler tozdurýar? Ýöne bunam eşden zatlar gaty görmek mümkin. Ýöne men ýalanda daýdymokda. Şo şaýtepler görüp ýaman ýüregim agyrdy. Türkmenistanyň içi durşuny daşar urda daşalyp oturup barýar. Ine biz Türkmen watandaşlarymyza men hemmesini ýüzüne milýärde. Biz eýe çykmasak, biz şu zatlara dur diýmesek, biziň watanymyz elden gidýär, bizde zat galmaýasaň Türkmenistana baramyzda, çağalamyzda biz historiýany, geografiýany, ýani taryhy biz näme bilen öwrederiz? Muzeýlerim boşan bolsa, gadymy eksponatlar, zatlarym pula satýamyşlar diýip eşitdik bize. Olam dogrudur, muzeýiň eýesem yok, alma degme diýip bilýänler, ardasy kime var ardasy? Ýani ýokardan buyrup geldi diýip duranlar, boyundan tallaşyp. Näşler ýaly watandaşlar, watanymyz elden gidip barýar, hemmeňiz watandaşlarymyzyň hemmeti bir elinden geleni etmeli, kömegini etmeli, ýardamny bermeli. Hökümet suratda watan söýgüsi her biriňize döresin. Ene şu taýda Malika mol melin aldyrypdyr. Aýdy beriň Malika. Molum. Polisarina ödüm şu zatlar var hani yurttaşına geçirilen zatlar gaýdyp şolaryň deňi taýy yok. Onu bir wagt biziň ata-babalarymyzyň işlep oňoran zatlar. Indi şoňa teredip oňorsa da şu ödül bolmaýar. Ni paftary zatlar. Hiç olar satylmady mene biziň ata-babalarymyzdan galan zatlar diýip taryhy ýadygarlyklarymyzy biz çağalamady, öwretmeli, şo zatlar görkezmeli, tanıştyrmalyk. Ana vatan hainleri nerede? Vatan haini başka yerden gözlemesinler. Vatanın bayrağını satıp, milli zatlarını satıp, Türkmen atlarımız bizim goncumuz, Türkmen hallamız. Şolar hiç satılar mı? Ene şu taýda bilemem. Görüp biler mi kaňyzy şeýdip görkezsem? Ine. Gördük. Ne şolar ýaly? Ne var? Azap edip umurdan zatlar. Türkmen şaýtepler satlyga çykarlan ine. Gadym şaýtepler ödem. Bilemok 50 ýyl, 60 ýyl gadym şaýteplerine. 100 ýyldan maçar hakyky. Haýsy birini görkezmek bolan? Ine. Vatandaşlar ine. Siziň bar baýlygyňyz, ne Türkmenistanyň bar baýlyklary, gadymy gymmatlyklary, biziň taryhymyz, biziň gelin gyýlanmadyň bu üstü başyny bedäp, owadan bedäp köçelerde gezmeli, şaýtepler da şerurtlarda gezip ýörene watandaşlar. Indi şolar ýaly, bu waka gaty. Vatanımıza satman katidrak, vatanımıza sahip çıkmalı. Vatanımıza satıp bilen ol hainler. Men mektep okuçukam bilen şunimede kartada Bulgaristan, Kürdistan, Uygurdistan devletleri bady. Häzir karta teretsen şolar yok. Biziň hem Türkmenistanymyzy şeýtmän käder, watansız galmakaňyz. Azıcık yüreğimizi, dinleyen yüreğimizi, damar bağı olsa, şonuna kanakyan olsa, vatanlayıp azıcık uruyan olsa, vatana sahip çıkarın, vatanımıza iyi çıkarın. O yaşlısı yaşlısı, yerden öğreni, 7 yaştan 70 yaşa çeni, hemmemiz elimizden geleni etmeli, ölmeli, ortamım ölmeli, yöne vatana elini vermeliler.
Bir mahalky interior sana. bir mahalky biziň är ýigitlerimiz bolupdyr, bir garşy yer üçin başyny goýupdyrlar. Jan beripdirler, döşlerini gerip görüşipdirler. Awa. Söwüşler näme üçin bolýar? Hem merdek söwüş ol, watan üçin herkim. Toprağı üçin. Onu şulatlar görüp durkalarım vatan hakda hiç ýeri duýgusy oýanmadyk bolsa mallan tapaw diýok. Ýöne şonu iterek çomalak edip adam etjek bolmadylar, biz başga arajymyz ýok. Ya oşalar adam etjek bolýarsa, biz şolar watan duýgusyny bir gursogyny watan duýgusy döresin bir jan berýärse biz şaýda ala dedim. Ala diýär. Şu watandaşlarymyň şu zatlara düşünmesini isleýäs biz. Bir guşu diye altın sözüňizi berdim oýa çaryna başlarsynız. Altından kapata goýupdyrlar, altından. Ondan şu ağraptır da hiç saat iýmen içmän sorup girip barýar. Vatanım diýip ağraptır diýe. Uçurup goýupdyrlar, olyn bir ağaçyň sakajygyna minip oturupdyr. Şu taýyň vatan ekenne. Şu altından kapatany itlemendir. Ondan bir hayvandan tapawdymyz bolsun, vatandaşlar dinleýänler hemmeňizem beýle dersiňiz bolýar, içiňizde şol ýerler bagawat gelýär. Azıcık vatan üçin ayağa kalkaly hareket edeli. Taýda urşa çagyrýan ýok, söwüşe çagyrýan ýok. El kömeňiz, dil kömeňiz, ýüregiňizdäki duýgularyňyz bilen kömek edip bilýäňiz. Ya o basyp almaly zat ýok. Ne şu taýda vatandaşlar bir wagtymyzda gutorup barýar. Bir aýtjak goýjak zadyňyz barmy? Söhbet üstüne ýetirjek zadyň barmy? Üstüne bir gysgaça bir şekilde ýetireýin. Ýani watançylyk duýguňyzy oýaryň watandaşlar. Ýani buň üçin nähili bu ýer watanymyz üçin tüýküli ýere düşmedik adamlar ana Mazaristanda bir gyzym toprak korup ýatýar. Oňa hemmeňiz şaýatsyňyz. Ana watan üçin jan beren adamlar. Her birini biz gaty neme derecede ýokary derecede her biri şolar tüýküli ýere düşmedik adamlar öldürip menden ýederme gaýdygsy adamlar. Ödüm jan nörp urşutdylar. Emma biz bolsa häzir näme üçin korkup oturýardyk? Biz janymyzy beremiz, akylymyzy bersek, akylymyz birazçyk oýanyrsak, elimize galyp alyp söwüşmeliğilen zat ýok berde. Birazçyk beýniňizi işlediň. Biram gorkokluğuňyzy aýyryň. Beýniňizi, aklyňyzy, pikiriňizi işledip başlasaňyz gorkokluğuň özü absolut gönü gidýär, oňa hiç ýer galmaýar. Şonuň üçin birazçyk watançylyk duýgusyny oýaryň. Hem şunu aýdaýyn diýdim. Özüňiz üçin näler? Özüňiz üçin göreşýän nälsiňiz? Sizem, bizem, her birimiz. Siziň hem her biriňiz watanlar, ýani uly ýaşlylara aýdýan men. Çağılaňyz üçin göreşmeliler. Çağılaňyza galmak üçin watan. Emma hawa bizem ýaşarsy ýöne näçe wagt ýaşaýjamyz. Ben hiç kim bilen aýdym näçe wagt ýaşaýjam. Çağılamyza miras goýmak üçin şu watany, topragy. Şonuň üçin göreşeliň. Olam şu içeridäki düşmanymyz bilen. Daşarda düşmanymyz ýok, içeridäki düşmanymyz bilen göreşeliň. Gysgaça şunu aýtdym mene. Hawa, dogry aýdýaň. Biziň daşar ýurtda, daşar döwletde, ýani Türkmenistan daşyna düşmanymyz ýokdur. Biziň düşmanymyz içindedir. Bizi düşman hesaplap ýörmäň. Menem şonu aýdaýyn diýdim. Onda näme watandaşlar ýene bir sapar ýatladyň. Hemme ýanky goşulman aňyrda bukulup oturanlar hemmeňize ýüzlenýän watan elden gidip barýar. Beýliňizi berip kuşaň, gelin goşuluň. Herkim özünün oňluklaryny düretsin, arkada işler geçirsin. Şu biziň diýen, edýän gürüňlerimiziň iň bolmanyny bir adatlaryny özüňizde aljak boluň, bir zatlary many çykarjak boluň. Şul edilýän gepleşiklerim ýöne ýer edilýän näler? Siz üçin, ýani siziň gelecekki nesiliňiz üçin edilýän işler näşler? Bolýany Marika molum töhbet gelip bir gowurungylar bereniňiz üçin sag bolun. Taňyr kızım.
Sağ olun vatandaşlar. Sağ olun. Sağ olun vatandaşlar.